77-nji jelese Ders-i Fykh-y Müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala Rasulil Kerim. Geçenki derslerimizde bir adam namaz okuyacak bolsa, düzde namaz okuyacak bolsa, ýa haýsy bir ýerdeki şoň öwünden geçmeklik adamyň imkany bar. Indi adam şoň öwünden geçjek. Şonda şoň öwünde sütre goýmaly diýdik. Sütre diýerler näme boldy? Bir barmak mygdarça Ýogynlygy ýarym metr medende bir zat, şu namaz okyjak adam şu özünde öwünde näme boldy, dikmeli boldy. Indi pitada gürrüň bar ahym, bu-da şoň üstünde gürrüň. Ýöne bir adam bir namaz okaýanyň öňünden geçmeli bolýar. Muny sütresi ýok. Hamana sütreni ýarym metr medende zat diýipdi. Tarap sendeli goýupdyr, maturyny goýupdyr öňünde, ganar goýupdyr, pamyk ganar fark etmeýär. Näme goýsaň goýamaly. Indi muşkul nirde tapylýar? Muşkul şda tapylýar. Sen biriniň öňünden namaz okyp durka geçjek bolýaň. Muňda öňünde hiç zat ýok. Onam şo zat ýok ýerde şo tada näme etmeli? Muşkul şda tapylýar. Onam şda geçmeli ýerler bar. Ýani oturmaly bolýarsyň. Sen şda ejaza ýok geçmeklige bilýäňmi? Şu ejaza ýok ýerde oturma bolýar. Bir murtlarda bir ejaza bolýar. Şonuň üçin dersde gürrüň boljak. Awal başdan wada Ubur az joloý ruý namazguzar az mowzuý her do pa ta jaýy sejdeýen jawaz nedaret. Namaz okyp duran ýeriň ştasy bolsa, sejde etjek ýerinde näme? Belli ýerde, iki gadam ýer. Şu aradan geçip bolmaýar. Eger çençi namazguzar der mesjidi buzurgi namaz mihan. Senem mana aýt namaza barypdyrsyň. Eýtgä barypdyrsyň. Şoňa meňzeş bir jumga namazy baryp duranda ulakan metjitde. Bärki wagt aýdylýan gürrüň näme boldy? Ulakan metjitde, ýaňky aýt namaz jaý ýalak ýa jumga metjit ýalak, ulakan metjitde bir namaz okyp öňüne geçjek bolsaň, nirden geçmeli bolduk? Iki sep öňünden geçmeli bolduk. Şeýle dälmi? Düşündirip bilýänem bolsa, kiçik metjit bolsa geçmek dogry däl. Ondan yzda geler. Bir adam bar, ulakan metjitde namaz okyp otyr. Mesjid jamyda namaz okyp otyr. Indi şul adam eken namaz okyp dur, şuň öňünden geçjek bolsaň, öňünde sütre-de ýok, hiç zat-da ýok. Iki sep öňünden geçseň bolýar diýdik. Emma şu ulakan mesjide-de geçip bolmaýan ýer bar. Nirden? Eýni şu duran ýerinden ta jaýy seždä çenli. Şu aradan geçmeklik hakyň ýok. Düşündirip bilýärmi? Gawusy şo näme dost dogrusy iki sep bar aňyrdan geçmeli. Hop bir mejbur bolup geçmeli-de bolsaň, sen nahaýatdan şu aýak duran ýerinden ta Jaý seždesine çenli behiç ondan geçmeli-dä. Ulakan mesjide-de geçmeli-dä, kiçik mesjideki hatdan hat-da geçmeli-dä. Ulakan mesjide geçjek bolsa nirden geçmeli? Iki sep aňry ýandan geçmeli. Düşündirip bildim näme aýtýan gürrüň? Şony aýtýar we-de, Ubur ez jüleý ruý namaz guzar, ez mowzy her do pa, ta jaýy seždeýen jawaz nedaret. Duran ýerinden ta sežde etjek ýerine aslen imk dogry däl. Eger çençe namaz guzar der mesjide bozurgi namaz mihan. Ýene şony ýalak we-de, Şu suratynda bir adam bar indi giň meýdanda namaz okyp dur. Giň meýdanda ene şo okanýanky mesjidiň hökmünde. Sen eger giň meýdanda bir adamyň öňünden geçjek bolsaň namaz okyp duran adamyň öňüne sütre goýmapdyr. Goýmadyk ýerine näme bolýarsyň? Sen şu ýene iki tep öwýandan geçme bolýarsyň geçjekde bolsaň. Şon ýalak ýerde-de giň meýdan Sen ýene aýagynyň duran ýerinden ta jaý sejdesine geçjek bolsaň, şunymyz ýene dogry diýýär. Şony aýtýar we-de, Hemçin ubur kerden ez jüreý ruýy namaz gozar, ez jaý her do pa ta jaý sejden jawaz nedar. Bu-da dogry diýýär. Haçan? Eger çençe namaz guzar der meýdany baz namaz mihan. Giň meýdanda okyp dur. Öňünde sütür tikmäpdir-de, ýadyndan çykypdyr. Şeýle adam geler diýmäpdir. Bura geçmeli bolsaň şu iki sep öwräginden geçmeli. Bu ta suratyndaky aýak duran ýerinden ta jaý sejdesine Beýik ondan geçmek dogrudy. We şonuň ýaly, Ubur kerden jüreý ruý namaz guzar ez jaý her do pa ta diwary kybla jawaz nedaret. Indi bar ahim näme form bolýar oda? Giçejik metjidiň gürrüňi. Giçejik metjit diýe bir adam öýde namaz okyp dur. Sen indi şoň öňünden geçjek bolýarsyň-da. Giçjik metjitde ta şo gybla barýança, ýöne küli geçmeli diýip aýtdygy. Sen şo bir adam öýde namaz okyp dur, öňünde sütür-de goýmapdyr, sandalýe bir zat goýmapdyr-da. Sen şoň öňünden behiç ondan geçme hakyň ýok. Belki sabyr etmeli, ta ki näme? Ta ki namaz okanýança. Bir çiz zatlar bar-da, adamzatlaryň ýanynda bir erziş. We şol zat Allah Tagalaň ýanynda beter erziş eken. Nagada zatlar bar Allah Tagalaň ýanynda beter erzişli, ynsanlar şony bir erziş tutupdyr. Bir ez jümle şibili, Allah Tagalaň ýanynda şuňa beter erziş eken. Namaz okyp duran adamyň öňünden geçseň, şol adamyň, ýagny halaf şerigat geçseň, Şol adama şoň günäsi kökedilse, 40 ýyllap aňalyk galar diýipdi. Şujre günä uşy. Allah Taala şujre bir ulakan zat şu. Odam şu taýdan eger öýde namaz okyp duran bolsa, We ýa kiçijik metjitde namaz okyp duran bolsa, şoň öňünden geçmek aslan hakymyz ýok. Belki sabyr etmeli ta näme etsin? Namaz tökünsin ýani. Şu suratynda. O bir gürrüňde geçdi, öňki hepde bilýäňmi? Öňki jelesämizde ki, o tarap sütüre goýmapdyr, şeýle dälmi? Sen alakan sen delil goýan geçmän hakyň barmy? Ýok, hakyň ýok. Sütüräni şo goýmaly. Goýmaly zady şo namaz okaýan goýmaly. Şuny bilýäňmi? Sen goýmaklygyňa tada muňa gonjaýyş ýok. Hop, bu bir gürrüň tökendi indi. Indi, hop, bula indi geçmeklik dogry däl. Indi namaz okaýanyň tarapyndan-da bir zada raýat etmeli-da. Sen eke bilip duň şu sada adamda geçjekligi belli bolup dur. Şu adamdan geçjek belli bolup duran ýerinde sen durup namaz okamaklyň, bu-da bir dogry zat däl. Sen tawarak çekilmeli, ýaňky sütüre tikmeli, bir zat tikmeli, kelen millet näme? Seň üstünden günäkär bolmaly. Şony aýtýar o-da. We hemçin bir aý namaz gözar jawaz nazaret. Indi namaz okyp duran-da dogry däl. Ke namazy hyşda der marezi ubur merdum ez rüş karar dahat. Ýani bar ahim şu adamlaryň öz geçjek jaýy belli. O sen şu adamdan geçjek ýerine hem namaz okyma, o gabadrak geç. Beýiň maraň gapdalyny oky. Bir zadyň gapdalyny tut, tiriň gapdalyna geç. Ki geçjek adama näme bolmaly? Muzahym bolmaly däl. Meselen ki bidun süte der mekany namaz behanet ki deren ubur merdum besiýar anjam migiret. Muşakatsa geçip durla adamda. Şu suratny adamlarda näme etmeli? Günäkär etmelilerden ýaly. O bir adam näme bir adam iş düşüp dur, sen bir ýerde namaz okyp dursuň, bu taýdan mejbur geçmeli, aňyrda heleýle bar, bir zat bar. Bir mehzuriýet bolýar da bilýäňmi, çäräň ýok. Şo taýdan näme etmeli, habardar bolmaly ki, biz adamlary günäkär edamaýly. Hop, indi gürrüň şuň üstüne boldy. Bir adam bar, indi geçjek bolýar. Sen namaz okyp durň, dogry şu halafy şerigat seň öňünden geçjek bolýar. Duran ýeriňden sen şu iki sep öwede raýat edenak, dogry şu öwjagyndan geçjek bolýar. Şonda näme etme bolýar? Şoňa öňüne nähorun geçmeli indi. Şony aýtjak bolýar. Eger kezi ejre runy namaz guzar ubur ket geçip barýany, baraý namaz guzar jaiz as ki ubur kunendera ba eşare ýa ba tesbih goften def namaýar. Şeýle dursaň ýa subhanallah diýýäň ýa. Elhamdülillah ýa şeýtýäň. Şeýtýäň, eliňe işaret etýäň, ýene geçme diýip batdygyňy bilýäň, belki Allah geçmesin. Hemçin beraý namaz guzar jaiz as ki ubur kunendera ba boland keden sedaýy hiç bir gyraat def namaýar. Sen okyp durduň, ýuwaş-ýaşdan okyp dursuň bilýäňmi? Ony geçjek bolýar, Ar-Rahmanir-Rahim diýýäň, bilýäňmi? Belki Allah düşünäsin. Şeýle dälmi? Şonda şähetdeşiň gonjaýşy bar ýani. Hop. Ondan soňra we beraý namaz gozar sezawar niske uburkenler badesany hyştaf namaýat. Indi bir adam hamany ýaňky suratynda geçjek da tutup ýakasyndan silkip bilýäň yza. Käte guldurla bolýar-da bilýäň. Bilmeýän tarap gelipdir indi hoppa. Am adam da bilenak sen namazyňy geçme. O şeý diýende düşünenak, sübhanallah diýende düşünenak. Hop indi şähde düşünmekde geçse geçer de näme diýdi. Ýok oň ýakandan tutup namaz duran ýerinde ipdirip beýläk bilýäň. Bi bu zat dogry däl ýani. Muňa habardar bolmaly, beýtmeli däl ýani. Hop bir erkekden gürrüň tökendi indi. Eger bir zenanaň öňünden biri geçjek bolsa näme etmeli? Zenana-da ýaňky ýaly namaz okajak bolsa, şo suratynda näme etmeli? Öňüne zat goýmaly. Bir ýerde bolýardy sen hamana, zenana namaz okajak. Eger şo zenanaň ýüzi örtügli namaz okamak dogry däl, bilýäňmi? Emma daşarda bolsa, erkek adam-da gelip du, namährem-ma, şo taýda eli dikilje we şo taýda ýüzi-de örtügli namaz okamaly. Çünki zenananyň Namähreme ýüzüňi görkezmekligiň hökmi näme? Dogrusy haram ýaly. Hem çynanki sen namaz okaýaňda şeýdip durýar zenana şytaň köketmeklik haram diýýärsiň we namaz dogry däl diýýärsiň, ondan bemeratebrak ýüzüň hökmi näme? Namähreme köketmeklikde güýçli, oňa habardar bolmaly. We zen ubur kunendere ba eşare ýa ba kebseden def kunen. Hele-de şeýle bir geçjek bolany näme bolýar? Eşare etmek bolýar şeýle bilýäňmi? Ýa şeýle duha şeýtmek bolýar. Şeýle. Eliň näme arkanda urýar bilýäňmi? Ta belki mulla düşünäsin. Weli jehedi defkerden ubur konende sedaýy hyşe bi gyraat bilen negerdan. Emma erkek adam indi kyrat gatana gyraat okysa başarýar diýdik-de. Subhanallah diýip başarýar diýdik bilýäňmi? Emma zenana çünki şoň sesi awrat miýa awrat däl onsoň gürrüň ma. Şo suratynda näme? Zenana sesini bidune zaruret erki adamlara eşitdirmeli däl ýeni. Şo taýyn zenanyň şo suratyny fakat eşara bilen ýa eliniň arkana urmaklyk bilen şo suratyny def edip başar. Ýogsam başga suratda ol geçse geçipdir-de soram günäsi oň boýnuna bolýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah erte agşamky jelesämiz Allah nesip etse bir ýerde bolýar namazy gat etme bolýar. Bir ýerde namaz gat etmäne ejady ýok. Inşallah erte agşam şoň üstüne gürrüň bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.